Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aydıptır. Mübarek hadise la tadkhulul melaike la tadkhulul melaiketu beyten fihi kelbun ve la suratu temasil. Ravahul İmam Buhari aleyhirrahme. Ferişte cemaati, ferişte bir öye girmer diptir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. İki tane zat bolsa şonu. Biri it bolsa, bir de mucasseme bolsa. Biz kan öylere giriyaz, kan ýagdaýdan habarymyz we wagt aýtýan şolaň her gaýsynyň müňlerçe ders çykyp aýdyp oturmaly. Öýde mujasseme goýmaklyk, öýde asbap bazy gurjakpa, oglan oýnasyn şonu. Ýöne ferişte gelmeýär şoňa musulmanlar. Bir wagt Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Cebrail aleyhisselam bilen wa'deleşipdir. Özüňiz bilýäňiz, Hazreti Cebrail aleyhisselam palan wagtda gelermen dipdir. Ya Resulallah dipdir. Hazreti Ayşe gurrun Meryem radıyallahu taala anha. Peygamberimiz bilen Hazreti Cebrail aleyhisselam bir wagt wa'deleşdi. Palan wagtda gelernidi. Şo geljek wagtda gelmedi diýe. Ve kamil mükemmel olan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gahar gelmedi diye aytdı diye ma yuhlifullahu wa'dahu ve la rusuluh. Hudaý Taala wa'dasine ters surmaya, Hudaý tarafdan gelýän ferişte de wa'dasine ters surmaya. Bir zat badi diye. Asasyny elinden oklady diye mübarek asasyny öý gözlemene durdu diye. Ohan bir taxty wady, üstüne melafe örtügli. Taxty kaldyrany etegine bir güjük çykypdyr. İtin çağasına gücük diýerler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam teşrifatı ýaşaýyşy ýok ki bizimkiler öýü bolar ýalak. Önne Hudaý Taalaň çyn dozy bendegisini ýerine getiren insan bir sadece gum dökeri ýok, zady ýok, bir seýdarsar da däl. İbadet edenni secdeye gitjek bolany Hazreti Ayşe mübarek aýagyny gysardy diye, Hazreti Ayşe aýagyny çekerdi diye şo tak secde ederdi diye. Secde etmäne jaý ýok. Hazreti Ayşe giyce men yatardım diye. Peygamberimiz şola tokda yatyan wagtyny men ayagym uzadardım. Peygamberimiz men ayag ucumda kıbla bakıp namaz okuyordu. Secde etmäne jaý tapmany men ayagym baldyrym iňjim gysardy. Secde bar ýaka şeýdip o men ayagym çekerdim. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam secdesini ederdi. Ondan sonra da galardy diye. Bir teşrifaty öýdäl. İtin çağasy giripdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ayşe'den sorapdyr. Bu haçan geldi dipdir. Hazreti Ayşe milamak dipdir. Çıkarın dipdir. Kavupdurlar. İz yani Hazreti Cebrail aleyhisselam gelipdir. O hamay dipdir. Ey dostum Cebrail, gelmedin wa'daňa dur bilmedin diýende mana'ani el-kelb ellezî kâne fî beytik. Ya Resulallah, öýdäki güjük bolansaň men geýir bilmedim öýüňe dipdir. İzinnäne aýdypdyr. İnna la nadkhulu beyten fihi kelbun we la surah. Ravahul İmam Müslim aleyhi rahme. Ya Resulallah, biz ferişte cemaati bir öýde it bolsa, bir de eks bolsa girmersipdir. Şunun üstüne kan gördüňler edip boljagy musulmanlar. Ferişte Hudaý Taala nurdan yaradypdyr. Nurun ba ýerde bereket bolar. Ferişteň ba ýerine agzybirlik degeler, jaýyllyk degeler, mehabbet degeler, arsgal degeler, rahmeti getirýän ferişte. Doğa edende doğanı asmana karşın ekitdiyen ferişte. Ve her muğada insan emniyete kamalla, aramışa kamalla yaşayacak bolsa bayat feriştesi ken bolmaly musulmanlar. Palanyň haýwaty kenni, yo haýwaty kenni. İnsan. Kan adamlar Hudaýa ýakyn bolansaň feriştesi ken bolýar. Oham sen ýanyňdaky şaýat bir näçe däne jynmadyr, ýoksam da bir azadyk ferişte bar. Bu ferişteler ol adamyň ýanyňdaky azamatly jemaatdan çekinensen haýwat diýilýär şoňa musulmanlar. Ekswa öýünde dogam kabul bolmaýar. Ekswa öýünde mujasseme we öýünde dogam kabul bolmaýar. Ya issaklya ey musulmanlar, şumal dam pezeşk düktörler ben nokadaly heýran galýar biziň öz ýurtlarymyzda türkmen dam pezeşkler näme diýär. Sagyrdan goýunyň iti kän getirýärler dam pezeşke diýär. İt lüzumy barmy şuňa ey musulmanlar? Ya zereri barmy? İnsan zendegisinde ferişte gelmese hoşy ýaşamasy kıyındır. Ferişte bolmasa jyn eýelenýär. Meger it nämeden yaradylypdyr? Hemmäňiz bilýäňiz, it nämeden yaradylypdyr? Hazreti Adem aleyhisselamyň palçygy eýlenip doka şeytan jyn
Jının kafirine şeytan diýerler. Şeytana gelip secde et diýenni tüýküripdir. Hazreti Adem aleyhissalamyň mübarek kalboduna, cesedine. Şonda Hudaý Taala aýdypdyr Hazreti Cebrail aleyhissalam: "Ey Cebrail, oň tüýkürüni gofarda aýyr" diýipdir. Tüýkürüniň gofaran ýer göbek bolupdyr. O hamda beýlek zyňypdyrlar, şondan it ýaradylypdyr. It äslisi şeytanyň tüýküründen ýaradylan ey musulmanlar. O ham nirdi it bolsa jyn gelegen bolýar şoňa. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.